29-njy ýylyň Aşgabatda Hazar ýaka döwletleriň baş tutanlarynyň 6-njy sammiti geçirilýär. Finçiler bu duşugyň diňe formallykdan ibaratdygyny we Hazar meselesi boýunça täze kararlaryň kabul edilmegine garaşlamaýanyny aýdýarlar. Kinarýaka ýurtlaryň 6-njy sammitini Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Iranyň prezidenti Ebrahim Raisi, Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin we Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow gatnaşýar. Bir gün ozal 28-nji ýylyň Aşgabatda Hazar ýaka döwletleriň ministrleri duşuşy geçirildi. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 24-nji ýylyň Azeri kärdesi Jeyhun Bayramow bilen Moskwada geçiren medpuat ýygynyna 6-njy Hazar sammitiniň dowamyny 4 ýyl kabul edilen Kaspi konwensiýasynyň ähmiýetiniň notaljakdygyny aýtdy. Hazar ýaka döwletleriň baş tutanlary 2018-nji ýylyň 12-nji awgustyna Gazagystanyň Aktaw şäherine duşuşyp Hazaryň hukuk durumy boýunça konwensiýa gol çekdiler. Ýöne Iranyň parlamenti bu konwensiýany henüz tasdiklamady. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Iranyň prezidenti Ebrahim Raisiň 15-nji ýylyna Tehranda çap eden birlikdäki beýannamasyna 6-njy sammit Hazar deňizine özara gatnaşyklaryň häzirki zaman hukuk esaslaryny emele getirmäge goşar. Sebitde durnuklulygy we howpsuzlygy mundan beýlekde berkitmäge ýardym eder diýildi. Ma'lum bolşýar Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişenden soň daşary ýurt döwletlerine amalaşyran ilkinji resmi saparlaryny ilki başda Russiýa, soňra Irana amalaşyrdy. Döwlet medpuatyna görä Türkmen prezidenti Moskwada da Tehranda da Hazar meselesini gozgady. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Pannier 29-njy ýylyň Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde 6-njy Hazar sammitiniň diňe formallykdan ibarat boljakdygyny we duşuşykda möhüm kararlaryň kabul edilmegine garaşylmaýanyny aýtdy. It seems to be more of a formality. All the sides know their positions on this. Of course, they signed the Caspian Sea Charter. Bu bir formallykdan ibarat duşuşyk ýaly bolup görünýär. Taraplaryň ählisi Hazar meselesi babatda öz pozisiýalaryny bilýärler. 2018-nji ýylda Gazagystanyň Aktaw şäherine Hazar hartiýasy kabul edildi. Bu resmi nama Hazardan peýdalanmagyň tüzgünlerini, deňiz ýatagynyň haýsy böleginiň kime degişlidigini, deňiz suwlarynyň haýsy böleginiň kime degişlidigini kesgitleýär. Bu sammit ýöne bir gyda sammitleri ýaly, Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasynyň sammitleri ýaly ýa-da kollektiwliň howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň sammitleri ýaly diňe formallykdan ibarat bolup, olar diňe bir duşuşmak, görüşmek we biraz gürleşmek isleýärler diýip Pannier Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Or Shanghai Cooperation Organization meetings or CSTO meetings or something. It's, they want to get together, talk a little bit. Türkmenistan köp ýyl Hazarda gaz geçirji urup Azerbaýjanyň üstüne Ýewropa TV gaz iýermegi gödeňine tutup gelýär. Ýöne energiýa serýeşlerine baý bolan Russiýa we Iran daşky gurşaw aladalaryna salgylanyp Türkmenistanyň Hazar üstü gaz geçirji planlaryny oňlamany gelýär. Finçler Ukrainada alyp barýan esasy duruşy zerarly günwatar sanksiýalaryna duçar bolan Moskwanyň Ýewropa bilen aradaky energiýa gatnaşyklary gowşaýan mahaly sebitde we dünýäde Türkmenistan üçin Hazar üstü gaz geçirjisi babatda täze mümkinçilikleriň emele gelendigini aýdýarlar. Kaspi konwensiýasy bilermenleri görä kinarýaka ýurtlary suwasy gaz geçirji urmagy ruhsat berýär. Ýöne gaz geçirjileriň töweregindäki daşky gurşaw aladalary babatda ähli taraplaryň ulalaşmagyny talap edýär. 1991-nji ýylda SSR dargandan soň Hazaryň kenaryna 3 sany täze döwlet emele geldi. Hasadol Hazaryň durumy Iran bilen Sowet Soýuzynyň arasyna 1921-nji ýylda gol çekilen dostluk we hyzmatdaşlyk şertnamasy, 1940-njy ýylda gol çekilen sewda we täzirçilik şertnamasy esasyna kesgitlenýärdi. SSR dargandan soň ýurtlar Hazaryň hukuk durumyny kesgitlemek boýunça täze ulalaşyklary umtyldy. Hazar ýaka döwletleriň baş tutanlary 2002-nji ýylda Aşgabatda, 2007-nji ýylda Tehranda, 2010-njy ýylda Bakuda, 2014-nji ýylda Astrahanda we 2018-nji ýylda Aktawda duşuşdy. Hazar eger kanun taýdan deňiz ikrar edilse, onu kinarýaka ýurtlaryň her haýsy BMG'nın deniz kanunu hakkında komisyasına laýyklykda 20 kilometre çene deniz çägine eýe bolýar. Hem de denizden ön suwlarynyň halkara çäklerinden aňyrda hem peýdalanyp bilýär. Eger Hazar kanun taýdan köl kabul edilse, onu bu kölden 5 tarapyň razyçylygyny almazdan hiç kim peýdalanyp bilmeýär. 2018-nji ýylda kabul edilen Kaspi konwensiýasy bilermenlere görä Hazaryň hukuk durumyny dogry kesgitlemekden ejidi geldi. Sebäbi bu konwensiýa deňiz ýatagynyň öýdary bölünşigini dogry aýdyňlaşdyrmady. Hazaryň deňiz ýatagyna 50 milliard barrel töwereg neft gorlarynyň 9 trillion kub metr töwereg tabii gaz gorlarynyň bardygy çaklanýar. Lavrov 6-njy Hazar ýaka sammitine Kaspi konwensiýasynyň ähmiýetiniň notaljakdygyny aýtsa da, bilermenleri görä Hazaryň deňiz statusy
Eýrany kanagatlandyrmaýar. Sebäbi Hazaryň Eýrana düşýän paýynyň tebigy baýlygy az, suwy has, dudly we çuň bilermenlere görä Eýran Hazaryň baýlyklarynyň 5 kinaryaky ýurdun arasyna deň derejede 20 götürüm bölüşilmegini goldap çykşydýar. Ýöne Gazawstan muňa garşy çykýar sebäbi Hazaryň Gazak tarapy nebit we tebigy gaz gorlaryna baý bolup durýar. Mälim bolşal Türkmenistan Hazar üstü gaz geçirji arkaly öz tebigy gazyny Azerbaýjanyň üstüne Ýewropa satmagy isleýär. Ýöne Russiýa we Iran daşky gurşaw aladalaryna salgynyp muny ret edýär. Bu aralykda Türkmenistan bilen Azerbaýjan Kaspy konwensiýasyna gol çekilmeginiň ýyly 2021-nji ýylda iki ýurdun arasyna dawaly uglevodorod ýatagyny birlikde özleşdirmek babatda ulalaşdy we odal Türkmenistany Serdar, Azerbaýjany Kepez adlandyrylan ýanygy çykanyny dostluk adlandyrdy. Türkmenistanyň öňkü awtoritar prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 29-njy iýundaky dogulun gününe gabat ýurdun durly künjeklerinde mejburi aýdym saat we medeni çäreler geçirilýär. Mundan başga da häkimetler ýurdun agyr ykdysady çökünlük bilen ýüzbe-ýüz bolup duran mahaly odolky ýyllaryň tejribelerini eýerip daşary ýurt bagsy tadandaryň konsertlerini hem gurnaýar. Lewap welaýatynyň dolandyrys merkezi Türkmenabadda 15 ýyllyk häkimeti döwründe adam hukuklaryny berkdepelemekde tanqidlenen Gurbanuly Berdimuhammedowyň 65 ýaşynyň dolmagy münasibetli kanun goraýjy gulluklaryň işgärlerini Sultanda ýol polisiýasyna bayramçylyk libaslaryny ýagny ak köýnekde işlemek buýruldy. Mundan başga da Türkmenabadly büdjetçilere iş saatlarından soň şäheriň seýilgählerinde gurnuljak aýdym saat konsertlerini hukmany gatnaşmalydygy tawsyryldy. Bugün Türkmenabadda howanyň temperaturasynyň 46 gradusa çenli gyzmagyna garaşylýar. Bu jokrama yssyda daşary umuman çykarýaly däl. Günüň şöhleleri beýnini gaýnadyp gelýär. Emma muňa hem garamazdan ýol başçylar seýilgählerde hökmany şadyan uly märekäniň bolmalydygyny aýdyp, ähli işgäriň işinden soň göni bir taraplyk seýilgähine barmalydygyny aýtdylar. Olar kimin gelip gelmändige barada sanawyň ýörediljakdygyny, gelmedikleriň hem işinden boşadyljakdygyny duýdurdular. Diýip häkimligiň atlandyrylmasyzlygyny soran bir işgäri 29-njy iýunda ýerden gurrun berdi. Seýlede yerli bilim işgärlerini Türkmenabadyň Aköý binasynda günortan saat 15:00-da geçirilýän aýdym saat çäresine hukmany barmalydygy aýdyldy. Molimlere beýleki büdjetçiler bilen birlikde Aköýiň oturuşlaryny doldurmak tawşyryldy. Bu çäre gatnaşjaklaryň seýilgählere gelmeli edilenlerden tapawutlykda hökmany milli libaslarda bolmalydygy aýdyldy. Diýip yerli mugallimlaryň biri 28-nji iýunda belledi. Bu aralykda hökümetçi ýarym resmi nesirler 28-29-njy iýunda Uly Berdimuhammedowyň dogulun gününe gabat Änewdäki Aköý binasynda daşary ýurtda bagsy tadandaryň konsertleriniň gurnuljakdygyny eglan etdiler. Maglumata görä Änewde boljak konsertde Dr. Alban, Eykan, Demet Akalyn, Amani Svisi, Emin Agalarow, Arctic and Esti Topary we beýlekiler çykyş eder. Sözün geridisine bellesek bu konsertler Hazaryaky döwletleriniň baş tutanlarynyň 29-njy iýunda Berdimuhammedowyň 65 ýaşynyň dolýan gününde Aşgabatda geçirilen Kaspy sammitine we medeniýet hepdeliginiň soňky jemleýici günlerine hem gabat geldi. Sol bir wagtda Türkmen hökümeti ýurdun agyr ykdysady çökünlük, adyk etmezçiligi bilen ýüzbe-ýüz bolýan mahaly adatça bolşýaly. Bu hili dawarlary çykarılan mali teristleri barada asla maglumat bermeýär. Mundan öňki ýyllarda Gurbanuly Berdimuhammedowyň dogulun gününe gabat gurnulan dawarlaryň iň gözi ileni 2013-nji ýylda bolupdy. Sonda Amerikan belli aýdymçysy Jennifer Lopez'in Berdimuhammedowy 56 ýaşynyň dolmagy münasibetli çykyşy üçin $1,5 milyon möçberinde pul gazanandygy aýdylypdy. Sol bir wagtda Lopez'in Berdimuhammedowyň sanyna dogulun günüňiz gutly bolsun jenap prezident diýip hiňlenmegi adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň gahar gazabyny getiripdi. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Lopez'in Türkmen lideriniň dogulun gününde aýdym aýtmagy dünýä medeniýetinde da bir tanqida tezi bar bolupdy. Forbes nesirinde Jennifer Lopez'in süýgüsiniň bahasy bar. Türkmenistanyň diktatory üçin çykyş edýär atly makala hem çap bolupdy. Köp sanly tanqidleriň izi bilen Jennifer Lopez'in wekili beýanat ýaýratdy. Onda hususan da egerde Türkmenistanda adam hukuklary bilen bagly islendik mesele barada bilinen bolsa-da Jennifer bu çäre gatnaşmazdy diýip bellenipdi.
Türkmenistan aviakompaniyasi halkara uçur gatnawlarynyň dikeldilip başlanýandygyny öňlan eden soň, şu aýyň başynda Türkmenistan, Dubay we Kazan uğurlary boýunça dowamly uçurlary ýola goýdy. Ýöne türkmen raýatlarynyň ençemeti bu uçur gatnawlary boýunça Türkmenistana dolanmak üçin 1000-den 3000 Amerikan dollaryna çenli para bermeli bolýandyklaryny aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosyna gurrun beren türkmenistanlylar para bermedik raýatlaryň uçur biletlerini satyn alyp bilmeýändigini, şeýlelikde watana dolanmak umytlarynyň puja çykýandygyny aýdýarlar. Azatlyk 27 iýunda Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubay şäherinden uçup Liwap welaýatynyň Türkmenabad şäherine gonan uçurdaky ýolagçylaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistan Hava Yolları Kampanyasının uçuru 27. iyuna saat 15.00 tüwreginde Dubaydan Türkmenistana urady. Saat 20.00 tüwreginde Türkmenabadyň aeroportuna gonnak uçurda 157 ýolagçy bardy. Şol ýolagçylaryň ýüzden gowragyna İstanbuldan Dubaýa, soňra Dubaydan Türkmenabada gelmek başardy. Ýöne bu ýol has dogrusy watana dolanmak gaty çykdyjyly boldy. Diýip Türkiýeden Türkmenistana dolanan türkmen raýaty anonimlik şertinde 29 iýunda gurrun berdi. Ýatlasak Türkmenistan aviakompaniyasy 30 maýdan Dubaýa we 1 iýundan Kazana iýdigderli uçur gatnawlaryny dikeltdi. Türkmenistandan Dubaýa uçýan uçuryň bir taraplaýyn biletiniň bahasy 6700 manat, Kazana uçmak üçin bolsa 8020 manat tölemeli. Bilet tölegleri milli valutada kabul edilýär. Bahalar resmi kursda 1900-2300 Garabağdaryň narxynda 370-450 dollara deňdere. Türkmenistanlylaryň sözlerine görä Dubay Türkmenabad aralygy üçin Birleşen Arap Emirliklerinde bilet satylmaýar. Türkmen howa ýollarynyň uçur gatnawlary arkaly Türkmenistandan ýurdun daşyna uçmak ýa-da daşary döwletlerden watana dolanmak üçin biletleri diňe ýurdun içindäki aviakasalardan satyn alyp bolýar. Biletleri aviakompaniýanyň web saytynda onlaýn satyn alyp bolmaýar. Men İstanbuldan Dubaýa bilet satyn alyp bir näçe gün öňünden Dubay şäherine geldim. Ýöne Dubaýyň aeroportundan Türkmenabada bilet satyn alyp bolmaýanyny öňünden öwrendim. Biletleri öňünden Türkmenistana bron etdirip satyn almaly. Dubay Türkmenabad aralygyna 6500 manat töledim. Ol biletiň üstüne ýene 750 dollar para bermeli boldum. Onu dollarda töledim. Umuman İstanbul, Dubay we Dubay Türkmenabad aralygy üçin biletlerime 1750 dollar çykdy, jetmeli boldum. Parany bermeseň bilet satyn alyp bolmaýar. Diýip türkmen raýaty aýtdy. Pandemiýanyň başyndan bäri öz çäginde koronawirusyň ýeke hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýän Türkmenistan virus sebäpli 2020-nji ýylyň martynda ähli halkara uçuşlary ýatyrypdy. Şondan soň müňlerçe türkmen raýaty watanyna dolanyp bilmän dürli ýurtlarda agyr ýagdaýda galandygyny, türkmen wekilleriniň hem olara himayet etmeýändigini gurrun beripdiler. Türkiýede raýatlarymyz maşallar üçin gadan çedýärler. Türkmen ýolbaşçylar bolsa kürsüde oturan ýerinden olaryň gara der döküp gadanan pullaryny para hökmünde alýarlar diýip türkmen raýaty sözüni jemledi. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistan aviakompaniýasyndan kommentariýa alyp bilmedi. Mundan başga adatlyk bilen söhbetdeş bolan başga 4 Türkmenistanly pandemiýa sebäpli Türkiýede galandyklaryny, käte gurnalýan uçur gatnawlaryna bilet tapdyrmaýandygyny gurrun berdi. Şol bir wagtda olar İstanbuldaky Türkmen konsulxanasyndaky bir adamyň Türkmenistana dolanmağa kömek etmek üçin özlerinin 2000 Amerikan dollary möçberinde para soraýandygyny aýtdylar. Türkmen konsulxanasyna baryp ýurda dolanmağa kömek etmegi soranmyzda şol ýerdäki işgärleriň biri her adam başyna 2000 dollar para berseň, onda Türkmenistana bilet alyp berip biljekdigini aýtdy. Bu para biletiň bahasyny öz içine almaýar diýip İstanbuldaky türkmen raýatlarynyň biri anonimlik şertinde adatlyga beren maglumatynda aýtdy. Türkmen konsulxanasynyň käbir işgärleriniň ýurda dolanmak isleýän Türkmenistanlylardan para soraýandygy barada adatlyga mundan ozal hem maglumatlar gelip gowuşdy. Bu hyzmat üçin Türkmen konsulxanasynyň işgärleriniň özünden 3000 dollar para sorandygy barada türkmen raýaty mundan bir näçe ay ozal gurrun beripdi. Adatlyk baýdylanlar barada goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak üçin İstanbuldaky türkmen konsulxanasy bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 29 iýunda ýerli wagt bilen sagat 11.00-14.00 aralygynda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlary türkmen hökümetiniň guraýan ýörükde uçurlaryna münmek üçin ilçihanalaryň üstü bilen düzülýän sanawlara ýazylmaly bolýar. Hususan da Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlary konsullugyň
üstü bilen ýazylan sanawlardaky nobatlarynyň bir ýylyň dowamynda öňe süýşmeýändigini gurrun berdiler. Türkmen hökümetiniň ýurduň daşynda galan raýatlar üçin 2020-nji ýylyň awgustundan bäri guraýan ýöriti uçurlary 1-2 aýda bir gezek gatnaýar we bar bolan islegleri kanagatlandyrmaýar. 11-nji iýunda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýakyn wagtda beýleki ýurtlar bilen halkara gatnawlaryny dikeltmek boýunça işleri geçirmegi tawşyrdy. Ýöne resmi habarda munyň haçan ýola goýuljakdy aýdyňlaşdyrylmady. Türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň sany baradaky statistikany köpçülige äşär etmeýärler. Döwlet medeniýeti hem ýurt raýatlarynyň daşary döwletlerde ýüzüňiz bolýan kynçylyklary barada habar bermeýär.